Salam vatandaşlar. Salam Arslan ildeşimiz. Hoş geldiňiz. Aleýkim salam Umyda hanym. Aleýkim salam watandaşlar hemmäňize-de salam. Ildeşler, düýnki gepleşigimiz halkyň arasynda, ýagny bizeniň aramyzda ýalňyş düşünjeler, ýalňyş ponýatiýalar. Şuny önceden öňünden belläp geçin, düýn öz şiwemizde, ýagny Çarjur şiwesinde gepleşjek Arslan ildeşimiz bilen. Halkyň arasyndaky ýalňyş düşünjeler Halkyň arasynda ýalňyş düşünjeler ýamanam köp biziň halkyň aramyzdaky düşünje halkyň arasyndaky düşünjeler. Çünki şulary bir ara getireli, ýagny bildiğimizden bir özara gürrüňdeşlik edeli. Birinji şu iň glawny halkyň arasyndaky düşünje hazir u hazir soň posledniý bir üç-dört ýyldan bäri moda bolan bu. Ine şu bu halk agzybir emes, bu halk bir ara gelmeli, hemmesi goşulmaly, soň agzybir bolmaly diýen düşünje bar halkyň arasynda. Ine meselem mysal alyň Siz bilen bizler ikimiz Çarjol, ine ikimizem bir Çarjoluň ilaty. Siz meni öň tanytdyňyzmy? Ýok, men sizi tanamytdym. Men ine şöyle meselem, şöyle geldik Türkde şo 2020-de mitingler zatlar bolup başlady. Şo döwürler has-da bir daş döwreme syn edip zat edip başlaýan wagtlarym. Şo wagtlar köp nemeleri dost dep ýörenleri hem şo wagty ýüzi açyldy meselemde. Ondan başga hem siz bilen hem soň ekranda geplep zat edip başlaýan wagtlaryňyz sizi tanap başladym. Soň garap oturdyk. Edip ýören işiňiz ýurt üçin, gelejek üçin bu edip işleriňiz pikire deň nime ortak pikire getirdi diýeyim-de. Şondan soň ene siz bilen bu zatlar hakda gepleşip zat edip başda kommentariýalarda ondan soň e, şuna edip tanışyp gitdik. O pikirler üstü bilen ýurdumyzyň aladasy şo zatlar bilen bir araya geldik. Börde hiç hili agzy birlik bu zatlar e, hökman e, uly rol oýnap oturan zat nime emes-de, agzy birlik diýende maksadymyz bizleriň birleşdirdi. Şu geçen bir ikimiz gepleşipdik Dünýä bazary hakynda. Bagyşlaň, bagyşlaň Umyda hanym, bagyşlaň. Bir siz gepläp başlan wagtyňyz ses gelip oturanmyş şykyr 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 edip. Ha, ses. Bende ses ýok. Ben ekrana gelmedi o ses ama bende ses ýok. Ha. Tamam tamam. Ýok zat edip e, şoňa aýdyn dedim. Aha. Şu bir, ikimiz bir gepleşip Dünýä bazary hakynda, Çarjurun Dünýä bazary hakynda. Şunda ine şu Dünýä bazary ine ikimizem Dünýä bazara çykartdyk. Şu şu Dünýä bazaryň darwazasyna belki neçe gezek girip çykdyk ama bir birimiz tanamaýardyk. Ee, şu ýerde indi aýtjak istedim. Bu e, agzybir boluňlar demäň demesi e, düşünjeler agzybir bolar. Düşünjeler bir araya gelerdi. Düşünjeler bir araya e, halky baglydy. Dogrymy? Bir araya getirerdi. Yani başka mesela sizin düşünceniz başka başka türlü bolsa, e, benimki bolsa ben kandet sizin bilen bir e, düşünceye bir araya gelip bilemem. Bizlerin yani ikimizin düşüncemiz, ikimizin emniyetimiz bir yola çıkmamın sebebi e, gelecek neslimiz için, bala çağımız için e, şu zatlara e, şu e, zat yani kandet anlatsam size. Düşüncelerimizi aýdyp ekrana çykyp başladyk. Pikirlerimizi aýdyp ekrana çykyp başladyk. Bizi şu düşünjeler bir araya getirdi. Dogrymy? Ha. Bize e, ine az bir bolduk. Ine bize mesela sizin çevrenizde, benim çevremde, ikimizin hem aramızdaki çevrede e, bir ağzala bolup yürüyen hiç kim yok. Mesela ağzı bir, значит ağzı, düşünceler ağzı bir bolup bile eken. Doğru mu? Ine şu halklar hazır en glавный e, yanlış düşünce ine şu hazır. Ağzı bir boldular. Ama biz aslında ağzı bir. Bu halk ağzı bir aslında. Düşüncen hemmenizin düşüncesi bir bolsa bu halk ağzı bir. Hawa, hawa, bularyň Bu agzy bir sözi bilemizde näme üçin ulanadyr onlaryň arka planynda nähili maksatlary barlygyny bizler o zatlara düşünemizde. Agzy bir sözi ne kimler näme üçin näme maksatda ulanatanyny. Ýa ony öňem köp düşündiriş aýdylyp zat edip ekranlarda demek kärdeşlerimiz aýdyp geçdi bu zatlary. Bizlerem muny zat edip şolardan şonaka ýalňyş düşünjeleriň gürrüňini alyp gitsek başga hem köp birinji mene meselem bizäň halkymyzyň arasynda aýdylardan şu ýalňyş düşünje bardy. Men az şu okap geçeyim mi? Men başlap berin. Birinjiden siziň ildeşim, Arslan ildeşim, siziň düşünjelerinize hem, siziň özüňize hem hormatym uly. Ine şurada bir sürü şu halkyň arasyndaky düşünjeleri ýazyp maňa iberdiňiz, sag boluň. Amma bular dogrudan hem şu bize halkyň arasynda bar şu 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 düşünjeler. Birinjisini okaýyn, şu şu her birinin üstünde azgina yine durup geçsek. Birinjisi köp bilseňem az geple, dil bela, diş gala. Hawa, garaň şu dil neme köp bilseňem az geple demeýi nähili manyýa geledi bilesizmi? Indi meselem Birazjyk sesiňizi ýükselt. Sesiňiz Asta geldimi sesim? Biraz ýa astarak geldi. Meselem şu diýanky köp bilseňem az geple diýen düşünje şuňa geledi-de. Ajyny çekip oturan bizlermiz. Maşgalamyzdan aýry ýaşap ýörenem bizler. Ýenem şonça derdi çekibem ýenem bilenlerimizi aýtmaly dälmişik. Bu nähili bir düşünje bu? Ýani agzyňy ýapyp ýöri diýdi-de, diş dil bela, diş gala diýdi, ýani diliňi sakla demek şu manyga geler. Hawa, şu zatlara manyga geler-de. Sesini çykarma. Ýok. Sen nähili bolsa hem sen hiç geplemeli emes, imism oturmaly. Ularam edenini edip ýaşybermeli. Ine şunuňkideki bir ýalňyş nimelere geledi-de. Asyl şu zatlary gürrüňini edip bilen jemgyýetler ösedir ondur-da, syn etseler watandaşlarymyz. Emma bu düşünjeleri hem kimler koýdular? Ýaşlygymyzda meni meselem öýümizdäki ene-atamyz daş-töweregimizde bir ýerde bir ikidesi bir gürrüň edip oturan bolsa hem oturymsyn köp gepleme. Ine şunaka bir Beçe gepiň arasyna girmidi ýaş beçeler. Hawa. Koşulma, sen kim? Ine şu düşünjeler bu jemgyýeti ösüşden alyp galan düşünjeler-de. Aslynda aslynda garap otursaň bu düşünjeleri kimler koýupdy, kaçan koýupdy habarymyz ýok bize. Indi ikinji öz aýalyna-da uçotçik goýadylar. Bu ne demek? Hä bu indi garaň bu hakykatda meselem 2015 16-larda has köp aktiwny ýürdüp başladylar şu sözi. Muny hem ýürdeden kim bile size şu hazyrky Nimelere gajylçylyk edip, utgaçylyk edip ýürýän adamlar ýaýrady ekende muny bile göre. Birinji bil nime podsoznaniýasyna bilinji alt tekine goýup, halky birinji uýgunlaşdyrmaly-da şu sözlere. Şu düşünjelere soň asta-asta şu hakykata gelip başlady. Meselem, aýagyňa hem uçaçyk goýadylar, tiz ýanyna barmaý edipdiler-de, daşda tanyş bilen. Hawa. Indi serediň ene hazir ýaşap ýörüpmiz menä 6-ýedi ýyl boldy daşda. Ne aýalyň bar, ne çagaň bar ýanyňda. Uçaçyk goýlandan hem beter etdiler-de. Maşgalany aýryp bölüp ýörüpdiler. Gynandyryjy hawa. Dogry. Hakykat. Neçem bir adamlaryň şuny ýaly semýalary bozuldy. Hawa bir maşgalany maşgala edip ýetişdiremen diýençeň bir ene-ata meselem kyzyny bakyp zat edip ulaltyryp muny hem durmuş ýoluna koýarady-da. Muny hem gelip bir ýigit öýlenedi zat ededi. Bu bulary hem bile göre aýrylyp aýryşdyryp koýradylar-da ene şu iş, pul zatlaryň Iň başynda ene şu toý toý etmek bilen başlady bular şu toý etmek bilen karza girediler, soň karzy mejbur tölemeli, prosent. Bu şuny hem belläp geçeli. Ýurtda ene ýakynda bir habar geldi, prosentşikler. Pul prosente berediler. Soň mejbur soň prosent tölemeli bolasan i ýurt daşyna çykmaly da şu sebäpden. Şunuň bilen artyk soň semýa asta-asta bir birinden är är aýal bir birinden sowap başlady. Hawa meni neme uzaga gitmek gerek emes özümizem 6 ýyldan beri aýry aýry ýaşap ýörüpsem gyzygy gaçdy maşgalanyň da. Soň ondan ýetişen çagalar düşünip görerin nähili nemede ýetişedi bular. Bular maşgala gymmatlygyny görmin ulalyp biziň çagalarymyz. Köp çagalar sadece enesini ýa atasyny telefonda görüp bilediler. Başga bir živoý bir tutup ýani elläp ene ne ata sevgisi ne ene sevgisini görüp bilmediler. Ene şuny bilen ulalar-da çagalar enesi atasy. Hawa soň şurda karaňaly ene-atanyň ýanynda bolmadyk çagalaram nädilsem birhili adama rehmi gelmeýän söýgini görüp söýgini duýup ene-ataň mährini almady almyn ulalan çagalaram nähili desem size men ine mysalyny getirsem orslar nähili etdi biz çaga wagty orslar içip içip ýatatdylarda Erkegi hem, aýaly hem. Şolar meselem köpüsiniň çagasy belli bir ýerden soň, belli bir ýaşdan soň neme bozulyp, alkaş bolup gideberetdiler. Ýaş wagty indi özümiz şäherde ösensoň bilemizde, görüp gözümiziň öňünde bolan zatlar. Ýaş wagty düzükdiler, soň ketdeden soň belli bir ýaşdan soň bozulyp zat edip köçelerde arak içip bulaşyp ýataberetdiler-de. Bular şu Orus düşünjeler bilen şolaryň kültürine kültürini bizlere oturtdypdylar-da, bize asly munyňky tek maşgalany bozup ýürdüren bir häsiýetimiz ýokdy, bular bir orus kültürasyny gowy edip bizlere siňizdiripdirler-de, maşgalalar ana şeýle bozulyp. Aynen dogry. Dogry. Indi üçünjisine geçeyim. Hakykatlary aýtsaň, sen kozýol diýdiler. Hawa, bu hem ýaňky tek neme-de. Hakyky şu hazirki bolup duran durmuşy aýtsaň, neme, sen hem kozýol diýdiler, hem adam satasanmy? Meselem, bu iň köp duş geleden ýeri armiýada. Kozýolmy sen diýipdir. Soň bu nämeleri alyp bardy? Aslynda o zatlar bilersiň, mekdepde başlady. Hawa, mekdepde iň iň köp nemede dön ýeri hem erkek adam durmuşynda armiýada-da. Soň ýaňky sen nähili edip ursalaram maýyp edediler o taýda näçe çagalarymyz esgerler maýyp bolup özüni öldürip çydap bilmin geldiler. Bu asyl bir imperiýa edidiler Sapar agada. Şu imperiýalaryň edilen nemeleri-de näme degradirт edediler-de şoň ýaly edip. Bu taýda näme geledi ortaýa meniň düşünişimçe şular şo wagty şuny ezip, bir-birini ýedirip, bir-birine ýigrenç döretseler, bularam ulalansoň ýaňky taýak iýip, zat edip, ulalan ýaňky esgerlerem, bular uje esgerligini gutaransoň, bularam uje belli-dä kimiň kimdigi. Soň ýaňky adamlar hemişe syn etseňiz wezipeye ýuwradyrandyrlar. Özleri hem nähili wezipeye? Pagonly wezipelere ýuwradylar-da. Soň bularam nämişe dedi? Ýaňky şu alan nimelerini, trawmalaryny durmuşa, durmuşynda aryny alyp başlady. Bu bir Yani pokoleniýe pokoleniýe geler-de bu dewam edip duran şu zatlar. Hawa, soň bular ýaňky bir-birine öz-özüni iýip ýörýän millet bolady-da ine. Häzirki biziň bolşumyz, meselem, köpüsi şo düşünjede çykyp bilmin. Zat edip milletparazlygam gelip oturan şonuň içinde. Garaz bizi bir-birimize iýdiripdirler. Halky ýagny toplumy trawmirowat etdiler. Trawmirowanyý halk. Hawa. Bu trawmirowanyý bir ýumşakrak geledi-de, has bir oturyp pikirlenip otursaň Gaty erbet zatlar bu zatlar akyl almaz zatlar bolup ýaşapdyrys. Hem ony da bir bolmalysy ýaly edip geçiberipdiris. Bilmändiris bu zatlary. Düşünmändiris aslynda. Ýurtuň içinde wagty köp bu zatlara köp ýa normalny ýaly bolup gidýär-de. Ýa haýatyň ýaşaýşyň. Bolşy şuňaly dep düşünersen, amma beri ýurtun daşyna çykansoň uje gözüň açylady, göresen, hakykatlary görüp soň uje kelleňe düňk urady. Hawa. Kanaka žizinde ýaşapmyz, bizäriň žizinam žizinmi dep uje adamda düşünjesi zat edip başlady-da, oýlanyp başlasaň uje. Hawa, indi. Ýaşaýşyny görüp, başga halklaryň ýaşaýşyny görüp, ýa ýutuba giresen, başga döwletleri göresen, ösen döwletleri göresen, çevreňi göresen, ýaşap oturan, işläp oturan ýerlerini göresen dagy adamlaryň ýaşaýşyny görüp, uje soň adam pikirleri üýtgäp başlady-da düşünjeler. Hawa, şu ýerde garan bir zat ýadyma düşdi, şuny bir aýdyp geçiň-de, meselem, ine bärde Türkiýede biz şu taýda özbegistanly oglanlaram bar, Türkmenistanyň hem hemme ýerinden diýen tek watandaşlarymyz bar. Şular bilen işe gidesende, meselem, şu işe giden wagtyň köpüsi pişik görseler ýigrenediler meselem-de. Pişik görseler ýigrenediler. A bu taýynyň ýerli halky ýaňky pişige bu bir haýwandyr, gel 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 diýip sypalap-zat edip, hatda gidip öz pullaryna ýem alyberip daşarda özüniň pişigi bolmasa hem şulara kedijik zat diýip ýaňkylar ýem alyberip duranyny göresen. Dogry. Hawa. Indi indi garaň men şu ýerde nämeni pikir edemen. Ýadyňyzda bolsa çaga wagty şu multigi multik bardy. O nemeniň Pişeranyň içinde ýaňky dagyň o köweginde bir maşgala bir kiçijik çagasy bolady. Äri awa gidedi soň öýünde pişik bardy ýaňky nemesinde. Soň pişik ýaňky südüni dökenmi bir zatlar bardy köne multikdi-da bu. Soň aýaly şo wagty ýaňky pişigi öýi deýin-de ýaňky neme dagyň köwegine. Şo ýerde sakly zat eder, soň bir zat bolady, ýaňky pişigi hatyny urup çykaryp kowady. Indi garaň, özi bir multik, bir gyzykly zat ýaly multik, toka şu multikde hem bizere ýaňky pişigi kow, hawa, bir pişigi urup görkezip, kowup, pişik hamala ýaman zat ýaly edip görkezip, şony bizeniň beýnimize goýupdyrlar-da, çagalygymyzdan seredip otursaňyz. Bizde şonuň üçin, garaň, bir minut. Şu zat bizeniň bir Türkmenistanlardamy diýip syn edetdim. Ýok, bu Özbegistanlarda hem bar. Soň karaga otursaň syn edip, bu bular hem postsowet ýurtlaryndan çykan özbekler hem. Bularda hem şu düşünje bar. Näme üçin bu tarapdaky Ýewropa tarapa ýakyn adamlarda bu ýaly häsiýet ýok? Soň düşündirýän-de şuny bile göre goýupdyrlar beýnimize. Bu hem bir metoddyr-da, nemen. Adamlary näme warwarskiý bir düşünjede edip ýetişdirmegiň bir metodydyr diýip pikir etdim. Öz öz pikirim bu kanyşyn. Aslynda şu sowet döwründäki multiklaryň hem köpüsi propaganda çagalaryň şu neçeleriň kellesini meýnini ýuwmak üçin köp multikler şuny oýlap Hazir dikkatla diýip diňleseň şu zatlary görseň-de multikler hazir hazirki düşünjemiz bilen o çaga wagty bilmeseň o zatlary. Hawa multik multik diýip görüp gideberesen asyl şo multikleri hem bularyň köpüsi näli bu göçürme eken başga ýurtlaryň multikleri hatda kinolara çenli Neme orsuňky hemmesi köp zady köçürme eken bular asyl özleriniň hiç bir nemesi oýlap tapan köp zady ýok eken bu orus milletiniň. Sözüňizem böldüm. Dogry dogry. Indi dördünji türklerden hakyny talap edişleri sen hakyny talap etmeyi bileýkeniň git Türkmenistanda hakyňy talap et. Hä. Ha, ha. Indi şu ýerde garaň neme barda köp olalar bilen işe gidesen, aý puluny gepleşdiňmi, meselem, ýömesini gepleşdiňmi? A ýol puly bersin, meselem-de. Obedi palan getiremi? O edemi, bu edemi? E, ertirden agşama çenli bir işe barsam, indi käbir wagty ortada durasan-da, ýa işberen bilen Iş alyp giden adamlaryň ýanynda ortada durasan, şular şunaka soraklar berip oturady-da, soň köpüsine janym ýanady. Sen diýmän şunuň ýaly hakyňy talap etmeyi başarasan. E gel diýmän Türkmenistana gidip hakymyzy talap edeli, biziň asyl hakymyz şo ýerde-de. Şo ýere gidip hakymyzy talap edeli diýseň, ümsüm duradylar. E, men bu ýerde bulary üstünden basdyran ýaly bolaman, toka men ularyň üstünden basdyrjak bolamok. Asyl dogry düşünip görseler, neme, e, hakyny talap etmeli ýerini bilseler-de, ine onda bir Hem özlerine hormat koýdugy bolady. Gelip Türkiýede hak talap edişleri maňa geň geň gelende köp watandaşlarymyzyň. Aslynda Men o meselem mene ýakynda bir tanyşymyz gitdi. Şu ýerde erteňden işe gidedi, geçlik geledi. Äý palança bilen uruşdym, o etdim, hakymy talap edemen, ýenem bir zat edemen. Ýene şuňa düşünjeler-de. Türkmenistana gidip et dedim. Edemen men hemme ýerde hem hakymy talap edemen dedi. Türkmenistana gidip oturan ýaňky näme etdi deň. E, hazır meselem Covid 19 gitdi, aýryldy ya hemme dünýäde. Ya Türkmenistanda bolsa giren badyňa Covid 19 barlagy dep neçe dollaram dollarda bolmasa hem manatda bir zatlar alyp tutuplar da summasy ýadymda ýok. In şuny gidip Aksaraydan gidip manat aktaryp tapyp bir ellerden manat aly geldi. Manadymy hem alyp geldim indi arkaýyn men gidemen dedi. A sen dedim hemişe hakyňy talap edetdiň hiç kimden hakyňy ýedirmitdiň indi nime üçin Covid 19 ýok wagty hem hakyňy talap etmin baryp pul tölemeýärdi özüň taýyn bolup gidipsen desem kimse hem sesini çykarmady. Garaň bu ýalňyş düşünjelerde biziň adamlarymyz. Doğru doğru. Hawa. Özüni aslynda şu ýurtda gidip hakyny talap etse, e, şu semýasynda, maşgalasynyň, e, beçeleriň arasynda ýaşajakdy. Ama maalesef e, soňam aýdadylar, e, bu halk korkak diýdiler. Şunam goşun da şu düşünjeleriň arasynda halk korkak diýdiler. Aslynda bu halk korkak emes. Süsüni pes edip, e, şu çagaly wagtda süsüni pes edip e, ulalan bu e, şu toplum, şu jemgyýet. Şu, e, ene atasyndan bagly, ene ýat polis e, milisiýa çagyrman, ýatana babaý geledi. Sesini çykarma babaý geledi. Milisiýany çagyraman. Ene şu dedi korkuzup korkuzup şu şu jemgyýet. Hakyky bu aslynda korkak emes biziň halkymyz da. E, etmeli işiniň ugruny bilmediler. Mesela bu hem bir bilgisizlikten yaş wagty okadylmadyk bize. Bilim tarapdan umuman kesilip degrade etmek üçin bilerek e, bilimden kesilenimiz üçin hem bize e, korkak ýaly bolup görünemiz. Toka bu düşünjeni koyup yürüyen adamlara mesela özüniň adamlary bardy. Men e, kimlerligini, kanak adamlyklaryny hazır aýdyp oturmayın. Şu häzirki rejime hyzmat edip yürüyen e, podpolny. E, bular işçi bolup işçi hem emez. Prosto bir nemenin ýa forma giýip ýüreniň ýalakasy özi şolara hyzmat edip ýagşy görünjek bolup şu şu ýa korkak diýen düşünjeleri ýaýradyp ýürüp ýürýän adamlar bar. Muny indi görüp bilen adamlar, e, ildeşlerimiz düşünen adamlar bu nemeye? Häzirki bolup duran zatlara politikaya diýelim. Bulary tanap görüp bilediler. Bu adamlar bile göre şu düşünjeleri koyarlar. Ne için bir araya gelmesin, birbirinin arkasında durmasınlar diýen düşünjeleri bilerek özleri koyarlar. Aslında bizim vatandaşlarımız e, neme e, bir iş etmeli yerine gelende mesela iş eden vaqtlar canı teni bilen edediler. Bu bir nemesi açılmadık tarafları bunu özleri köpüsü düşünmedi da ildeşlerimizin özlerinin korkak emezligine. Aslında ene şu hak, hukuk, kanunlar halk için yazılar, doğru mu? Konstitusiya halk için yazıladı. Ösen döwletlerde e, konstitusiýany, hak hukugunu уже sadiklardan berip başladı okullarda. Открыт, açık açık e, şu sapaklary bar. Ama bizlerde aslında sapak var, konstitusiya sapağı var bizlerin o vaxtımızda ama o katmadılar. O katmıyorlar doğru düzgün. Aslında her kim hem bilmeli. Zaten şu öz hak hukukunu bilsen, kanunları bilsen hiç zaten korkma gerek yok. Şunun için de daşa yurttaki adamlar, ösen döwletdeki adamlar korkmadan hakkını открыты açıp, e, открыты aytıp e, hakkını sorudular. Ho, indi karan şurada bir çağalıktan bir zat yadıma düştü de hak hukuk öğretilmeden yerinde. Mesela bizlerde e, hukuk o kadar muğalımız ne desem size gowşak muğalım bir ağzı boş değil de bir sözünü geçirmidir neme yumuşak muğalım ya ayal muğalım. Koyarlar. Ho, özleri bile göre koyanlar. Ben, ben de şona kama Son yankı hukuk sapak gelse hem yankı okuçular neme eskermezlik edip sapağında hem Birisi gepe güýmenip duran bolup sapagyň dowamynda hem daşa çyk gidip ene şuň ýaly edip oýun edip zat edip aslynda hukuk sapaga ünüs berilmedi. Aslynda iň birinji şert boýun neme şert eken bu öwrenmeli sapaklarymyzyň birisi. Bizlere bolsa muny hökman emez bu zatlar diýen nimede okadylan tek bir durmuşda gabat gelmediren bu zatlar bu diýen teke düşünje bilen bilerek muny koýup şonaka sapaklary şu sapaklary öte gidipdiler-de şonaka mugallymlar bilen bile. Mekdepde okuw programmalaryna girizilen bolsa zat şu dersler, sapaklar znaçit hökman gerek zat şu. Hawa, özem şu ýa bir ýylmy ýa iki ýylmy iki sapak boldy şu hukuk sapak ýa soň dokuzynjy klas bizler dokuz klas gutanamyzdan soň dokuzynjy klas okadyk ýalňyşmasam ýa ýa sekizde hem okadykmy bilmemde. Şuny bilemedik şu köp bolmady şu sapak. Bir ýyl bir zat berildi. Bu hem şonaka mugallymlar bilen bile ötürip goýardylar. Indi hakymyz hukumyz diýen gelip başga ýurtlardan talap edip ýürüpdiler. Aynen. Indi altynjy ýaş wagty iş tak ha beşinji iş etmeli deseler agyr iş etmeli dep düşünediler. Aha. O meselem Köp wagt ildeşler bilen hakyky bu durmuşymyzda, günlügimizde, günlük durmuşymyzda gabat gelip oturan zatlar bu. Işe gidesen şuň ýaly ýaşaýyş hakda, ýaşaýyş hem hemme zadam bir bir politikanyň içinde bagly bolup duran zatlar. Bulary dile getirseň, meselem, şuň ýaly dillerde. Aý koýsana şu politikany. Gel ene birde ýüki daşa puluňy al. Politikaya katyşyp nişe sen ýüzüňi hem ýapyp ýürep meselem de. Ýüzüňi açyp ene birde ýüki daşa ene şondan peýda dip. Şunaka düşünjeler bilen we ýaňky aljak bir 25 dollar puly bar da meselem günlük işlerde bar 30 dollar bolsun toka ýaňky 30 dollaryň 20 dollary şo wagty Türkiýede kalady. Mundan habarlary ýok. Koýberjek puly zor bolsa öýüne bir 200 dollar 300 dollar pul koýardylar-da erkekler meselem. Şu neme, şuny hem özlerine köp ýerde pul dep düşünediler. Aslynda pul däl bu pullar. Iş etmeli deseler hem ýaňky teke agyr iş etmeli dep düşünediler diňe. Dogry. Iş etmegiň hem bir bilgili bilim alyp okuwyny okasaň meselem de ýaňky ýaňky işiňi hem bir söýüp çyn ýürekden etseň işi alan bilimiňe laýyk ene muňa iş deseň bolady. Bular bolsa näme dediler? Şu iş etmelim iş deseler şu agyr işiň daşynda aýlanyp ýürüpdiler. Mene şu bagyşlaň. Patronlaryna ýagşy görünmek üçin. Hawa, iň ýagşy ýere geldiňiz. Özleri hem bildigiňiz bir bir neme hemmesi däl. Agramly bölegi däl-de, az bölegi bizenikiler. Näme dedi, ýagşy görünmek üçin ýalakalyk edediler. Türklerem ýalakalygy ýalakanyň ýerinde iş ulanadylar. Bilimli, elinden iş geleden bir näme diýsem muňa bir hünärmeni bolan adamlary, işiniň hünärmeni bolan adamlary bular aýry bir gözde tutadylar. Indi şu taraplary bar, ýalakany ýalaka ýerinde ulanadylar. Bular ýalakaçylyk edibem bizeňkiler pikir ededi, ene meni ýagşy göredi zat diýip. E, şuňa bir ýalňyş düşünjeleri bardy. Käbir ýerde utanamanam boluşlaryna. Aýtmaýam abi neme agyr geledi bu sözleri öz watandaşyňa toka ýalňyş hereketlerde, ýalňyş düşünjelerde ýaşadylar-da. Aýtmasaňam bolmady. Indi ýaş wagty işlemeli. Men şöyle bir bir zat goşayım da şu ýaş wagty işlemeli. Bizeniň halkyň arasynda bir düşünje bar. Ene 40 ýaşyňa çenli hemme etmeli işiňi etmeli, soň 40 ýaşyňdan soň arkaýyn ýaşamaly. Diýen zat bar. Dogrumy? Ýok. Ýaňky indi garaň şu ýerde neme barda. Ýaş wagty işlemeli toka bilimini alyp ýaňky tek bilimini alyp işiň eýesi bolandan soň bir iş, iş etseň de ýagşy. Hissada düşünmediler işiň başyna gelediler. Bir ýyly 6 aý köpüsiniň has köprägi ýaňky işiň çalaja ugruna düşünediler. Ediliş bir ýoluna düşünediler. Ark nemesine düşünmediler. asyl nemesine düşünip bilmediler. Şu iş etmelim işleseler şonaka iş edip güýmenip ýöridiler özüni aldalap-da. Soňam ýaňky 40 ýaşyňaça işlemeli, 40-dan soň pyrk diýen emma bir ýalňyş-ýalňyş düşünjeleri bar. Bunuň esasanam neme bizleriň ýaşy ketde adamlarymyz köp ulanardy. Bolsa hem erkekler arasynda, erkeklik tarapynda düşünjede hem ulanardylar-da, bagyşlaň. Ýaňky 40-dan soň pyrk, 40 ýaşa çenli, soň ondan soň sen hiç kim zat diýen düşünjege gele, zat edip goýardylar. Aslynda garap otursaň, näme, bilim ösen halklaryň, jemgyýetleriň arasynda 35-den soň, 30 ýaşlaryndan ötenden soň öýlenip, zat edip, 40 ýaşly adamlaryň çagasyny görseň, al 5 ýaş ýa 6 ýaş, iň uly bolsa 10 ýaş diýdiler-de. Bu adamlar şo ýaşyna çenli bilim aladylar, ýaşlygyny ýaşlyk ýaly ýaşadylar, zat edediler. Soň öýlenip zat edediler. Bu öýlenen soň hem biriniň kyzyny aladylar. Muňa hem jogapkärçilik bar. Dogry dälmi? Bizlerde armiýadan gelediler, tapar tupur öýlendirediler. Ýa. Soň Hamala toý edip, görkemli edip toý edediler, karza batyryp, soň bu karza mejbur tölemeli bolasaň, soň aýra düşmeli bolasaň. O ýaňky öýlenediler-de, meselem, daş töweregimde özümiň hakyky neme, ýakyn garyndaşlarym, tanyş-bilişlerim, şular ýaňky aýdyşyňyz dek öýlendiler, zat etdiler. Gitdiler soň maş neme, jaý salamyz, o edemiz, ýene ikite oglumyz bar, üçte oglumyz bar, meselem, ýa garap oturadylar, gidediler işe daşary ýurda. Ýani hakykatan şu özümiň daş töweregimde garyndaşlarymda boldy. 4-5 ýyllap aýaly bärde ýüredi, işläp Türkiýede. Soň bu aýalam ýoldan çykyp, ýani özüne bir partnýor tapypdy-da. Indi şu maşgalanyň ýaňky öýi boldy, zady boldy, toka çagalar hem ene mährinden aýryldylar, hem-de ýaňkylar soňunda aýrylyşdy bu hojalykda. Indi şu hojalygyň aýrylyşanyna ýaman içim ýandy. Çünki bu gyz gözümiň öňünde ketde bolan gyz-da. Bu gyz şonuň ýaly durmuşa mynasyp däldi bu gyz meselem. Bizleriň hemme gyzlarymyzam mynasyp däl muň ýaly agyr durmuşa. Emma nämiş etdiler? Ine şu ýalňyş düşünjeler bilen, ýalňyş bu zatlar bilenem şu maşgalalary bozuldy, çagalar ýetim galdy. Öýüň bolanda näme, hazir ýene bir iki-üç ýyldan suw bolmady Türkmenistanda, öýüni hem taşlap gaçjaklar. E näme bar bu ýerde? Hemme zat nemeniň içinde, näme ol, politikanyň içinde. Garap otursaň, hemme zat politikaya bagly. Emma bir zat deseňem, e politikany boş ber, köp bilseňem az geple diýen tek ýaňky boş ber diýdiler. E boş berseler hem ene şunuň ýaly kynçylyklar bilen gabatlaşyp durupdylar. Hali bu zatlaryň bedeli diýen Sapar aga. Bedeline köp sal dogry gelmediler. Hal bedelleri öňümizde bu koýuberlen ýalňyşlyklaryň meselem-de. E, ýaman janym ýanady şu maşgalalaryň bozulyşyna ynansaňyz. Dogry, dogry. Ýamanam ynandyryjy. Ýurt daşary ýurtlarda, ösen döwletlerde o 70 ýaşyna okuwa girip okap ýörenler bar. Aýna. Ýalňyş düşünjeler şu ýerde. Ho, ene şu ýaňky 70 ýaşly diýeniňizde men ene şu ýerde meselem bir Türkiýede, Türkiýe hem bir belli bir alyp ýatan bilimli bir ösen ýurt emes meselem. Kemsidip aýtjak bolam ýok Türkiýäni elbetde-de. Emma hakyky ösen Ýewropa günbatar ýurtlaryna garasaň bular olaryň ýanynda hakyky ýerli watandaşlar aýdady türk watandaşlary-da. Biz dide Awrupadan 50 ýyl geridedi köpüsi 30 ýyl köpüsi 70 hem berediler-de. Bizleriňkiler bilen deňeşdirseň şu Türkiýäni seredip oturaman 70 ýaşlysy hem bar 60 ýaşlysy hem bar ýaşy neme has ululary hem bar da hem erkeği hem aýaly ellerinde telefony bardyr syn eden bolsaňyz ýaňky telefonlaryny bizden ýagşy ulanadylar da käbir ýerde düşünediler hem öýüne barasan meselem köpüsiniň öýünde şo ýaňky ýaşly ýaşdaky adamlaryň kompýuterleri bar meselem bizleriň adamlar kompýuter narrak dursun telefonam köpüsi düşünmedi. uly bölegi. Ony hem geçdim bir telewizoryň pultuny ulanmaýy bilmediler-de. Indi şuňa janyň ýanady. Soň şu adamlara hem bize adamlar näme dedi? Ýaşy ketde dep ýaňky ýazada. Hawa, ýaşy ketde adam bir bu köp bilemiş. Aý şunuňky degdi. Gaty biziň ýagdaýymyz erbet. Hawa, dogry. Ajy hakykatlar aýtsaň toba et, ýagşy niýet et. Hä. Şuňa garaň neme bar. 2021-lerde etdi, ýalňyşmasam, ýa ýigriminiň soňlarynda etdi. Daş-töwerekde olanlar bardy, esasan hem şu daşoguzly ildeşlerimiz bar, dänewli ildeşlerimiz bar. Indi aýdyşatdyk-da, ýigitler, bu ýaşaýşymyz ýalňyş, är-hatynyň arasy açylmasy gaty ýalňyş zat. Maşgalanyň nemesi, nähili desem size bir Türkler tadydy diýýär nemesi. Bir maşgalanyň bir inçe bir tar ýaly bir nemesi bar-da. Şu zatlar üzüledi, duýgusy bar. Maşgala bolmaýyň. Şu duýgulary üzemiz, şu duýgulary arada açyk ýaşap zat diýip men şuny 2020-niň soňy 21-lerde aýdatdym daş-töwerekdäki olanlara. Soň bular näme diýdi deňe? Eý, Jora diýdi daşoguzly ýigitler. Koýsana, özüne ynsap bersin, meselem. Ýa ýenem gelediler-de ony zat diýdiler-de, toba de, ýagşy niýet et. Ýagşy niýet etseň, hamala bular neme koýadylar-da, özlerine bir kupolmy, şonunki tek bir zaşita edip, özüne gorak, galkanmy bir zatlar tutunan tek boladylar. Hamala şulara ýaňky zatlar maşgalasyny bozmajak tek ýaňky betbagtçylyklar diýeli, başga zatlar, hemme zat bar munuň içinde-de. Şu zatlar bu adamlara degmejek ýaly şunaka şunaka gürrüňler edetdiler-de. Karap oturdylar, indi bolsa şu aýdan oglanlaryň Ine şu gün şu gün maşgalasy oba şu gece gündüz maşgalalaryndan bozuldy. Soň men bir iki sanysyna aýtdym da gahar etme dedim. Ne sen dedim maňa şuny kite gaýdantyň ýadyňdamy jora dedim hawa ýadymda dedi. Indi neme boldy maşgala diýsem. Eý dedi özünde terbiýe ýok dedi. Oňa garaň ýenem şu ýerde bizleriň erkeklerimiz e, özleriniň ýalňyşlygyny boýnuna alasy gelmedi-de. Aýalman ýok. Hawa, aýalyň özi boş diýdi. Aý, sen öýlendiň, üç çagaň, iki çagaň bar, munça uzaklykda, munça ýyllap ýaşap ýörseň, taşlap ketedi hemmesi hem. Hatyn maşgala hem adam ki. Dogry. Ýa, ýaman nemelerde, ýalňyş düşünjelerde aýlanyp ýörýän ine şu ildeşlerimiz ýaman köp bizleriň. Ine şoňa ýalňyş düşünjelerde. Özüne insap bersin dedi. Özüne kanaka insap bersin bu. Insaby bar hemmesiniň hem toka muny o köçede saňyp 6-7 ýyllap ýürüberseň insap diýen zatdan hiç zat galmady. Bundan soň hem ýurduň içinde hem e, Merdan aýtdy ya, turnik sistema diýip. Turnik sistemany hem gözüniň öňünde ýa kaptalynda goňşusynyňkide ýa bir garyndaşynyňkide bu turnik sistema hem bolup duran, geçip duran her gece gündüz. Bu eşidede kulak asada, e, gidip göresi gelende e, bozulup gidiyor duranda soň. Yani Bize toba, desen toba edenin peýdasy ýok soň dogry. Hawa, e, soň 52 ay canım yani ne işlettirediler de şu nime şuna yanlış düşünceleri bilen. Ya, toka düşünenler hem bar mı asla asla köpüsü düşündü hemen şu zatlara. Düşünenler köp az. Hawa, köpüsü düşündü de. Indi siняк украшает мужчину bedroý bolandan soň soňam kime gerekse. Kaň bu orslaryň bizlere bile göre koýan düşünjeleri de. Çaga wagtyň bir ýeriň kanady ýa bir ýeriň çyzylady, bir zat bolady, ýara düşedi ýa bir ýarylady da meselem. Erkeklere köp aýdylady, beçele erkek beçele. Hawa, hawa. Soň özem inansaňyz ene şu sözleri bize orslaryň içinde çärdek etdi ondan soň. Aý ço случился zat dep neme etdiler de. Aý upal ýa ýene bir zat deseň soň. Niçего synok neme etdiler. Siняк украшает мужчину dedi. Soň hamala şu ýaňky şram seni bu neme ýaranyň izi hamala seni bir geroý bir neme bir zatlar şoňa bir düşünjeler geletdi de akylyň adamyň. Bu orslaryň bir neme bizlere koýup giden bir ýalňyş ýalňyş düşünjeleri-de. Ýalňyş düşünjeler. Ýaman o haly bu günem şu şu nimeler aýlanady aramyzda. Işte zatda dogry gelsem äý zyýany ýok nimediler muşina bez sinýakow ýa bez şramow ne bywaýt ýenem bir zat eý şonaka sözler bilen ulanyp Aslynda bizleriň bizlerde şunda bir düşünje ýa enelerde aslynda köprägem Türkmenistanda oglan beçe güçli bolmaly, oglan beçe şindi hany desem koramaly zat dälde. Oglan beçe okasyn, oglan beçe şu aýallara, aýal kyzlara hormat goýsun, oglan beçe semýasyny korasyn, işlesin. Okasyn, bilim alsyn deýän düşünje ýok. Oglan beçe güçli bolmaly. Hawa. Sadece bizlerde bizleriň zat emes bu türklerde hem şunday az garap oturasan da только ogluny ine şunday edip sakladylar oglan beçe oglan. Hawa bar şu bar bizlerde syn etseň bizlerde Yani bu Sapar aýda diýdi otrisatilny seleksiýa. Şu otrisatilny seleksiýanyň hemme ne elemesi bar bolsa bizlere oturtyrlar ana şu düşünjeler. Aslynda näme üçin e, neme kyzy ene dogmadymy ýa kyz çaga dälmi-de? E, meniň iň bir nimede dön janyma degeden ýerleri ine şu biziň adamlaryň şonaka düşünjesi-de. E, bir ýerde bolmaly diýem şu e, hatyn nime hatyn kime zat diýip. Bar Allam bar. Hawa. Soň Gaty erbet şu zatlar bize şu Acı durmuş, acı durmuş yaşasa-da gizli tutmak. Hamala üstünden gülerler. He. Neme bardy. Köp sene aýda diýä maşgalanyň gepini aýtmaly emes. E tamam maşgalanyň gepini aýtmaly emes toka bu ýaşalyp oturan ajy durmuşlary dile getirmeseň bu problemalar çözülmedi ki. Kaýsy maşgala ele alsa ele alsaň illa bir ýeri bar şolaryň hemmesinde hem bir sany däl özi hem. 5-6 sany problemaly ýerleri bar da meselem organizminde hem bardyr. Hemme tarapdan problema bar. Problemasy semýa ýok. Hawa. Emma bu problemalary neme-de, asyl bir ýerden kaýnaklanyp, bir adamzadyň eli bilen oýlanyp tapylyp, düzülip, yzygiderli taýýarlanyp, öňümize koýulyp duranda, birisinden sypsaň, birisine düşüp durup sana adamzat. Bu zatlary hem aýtmaly emesmiş, hamala üstüňden güledi daş-töwerek. E şu daş-töweregimizdäki adamlar hem şu problemalary ýaşap oturypdylar-da, meselem. Yani hemmesinde hem bar problemalar. Emma şuny dile getirmeli emes. Dile getirseň üstüňden gülemişler. Kim gülse gülsün, ony düşünmedik adamlar, düşünmedik jemgyýetlerde giňiş ýaýraýan bu, bu düşünjeler eken-de, bu garap otursak. Emma dönüp Türkiýä geldik. Meselem, soraşan wagty hem kanday sen, ýagşymy sen diýseň, köpüsi ýagşy emes, şöyle magry oturan diýdi. Direkt aýdylardy-da bu zatlar. Bizleriňkiler bolsa bir ýany opup duran bolsam ýagşy ýagşy diýdiler-de ene şu. Ene şu düşünjelere garaň. Her birem öýdäkilere jaň etseň, öýdäkilere ýagşymy sen diýseň, ýagşy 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 diýip oturadylar. Soň menem öwremende bularyň agzyny ýenselim men köpünçe. Hä ýagşymy siz ýagşymy, hawa ýagşymy ýagşymy diýmen. Soň gülediler. Ýa bir şu düşünjelerden çykagaýyň diýip öýdäkilere aýdaman. Soň haý kandak, u kandak, bu kandak diýip soraberseň, eý bu mundaý, bu mundaý. A kan siz ýaňy ýagşy diýip oturansyňyz-a diýseň, gülediler soň yzyndenem. O. Öz hojalygymyzda ene şu zatlar her bir hojalykda bar şu düşünjeler. Bu düşünjelerden Problema bir mesele orta çykan wagty bir ara getirip bu problemany orta alyp gepleşip bir çözmeseň bu problema kalady şunda çözümsiz kalady soň üstüne üstü problemalar goşulyp gidedi-de. Soň şunuň bilen soň bu meseleler ulalyp gidedi problemalar. Hawa. Bir ara gelip çözüp bilmedi. Kaçan karama ýa problema orta çykan wagty ýa uruş bolmaly, ýa bolmasa hem şu goňşumyz görmesin. El ýalan ne dediler? Bir Elat üstüňden gülerdi. Hawa, elat üstümizden gülmesin. Ine şu bilen soň ýapylyp ýapylyp soň bir zat koýsaň çürüp galada ine şuny şuny bolup is çykyp başlady. Soň islenip zat edip şuny bir problema ulalyp gider-de meseleler. Şuny wagtynda çözmeli bir problema çykan wagty. Hawa, hawa. Başda kiçijik zatlardan emele gelip ulala gidip oturan problemalar. Muňa töpe düşünmedilerden boş berediler-de. Bolmady bu ildeşler bu düşünjelerimiz bizleriň. Hakykatdanam ýalňyş bizler bu düşünjelerde. Ýerde ýaman köp şunuň üçin biraz kysa kysa dursak ýaman gyzykly zatlaram bar. Bir orus ýa türk bir iş buýursalar tamam abi ýa-da da dýad Andreý dep edediler. A öz aralarynda çykyp birisi bir zat deseler diýjek boladylar. Mhm. Garaňaly. Dýad Andreý. Hawa, bular bu bir indi ýaňky Andreýde bir neme hemşerilerimiz bardy-da. Soň ýaşy biraz da bizlerden kätteräkdi. Bir zat dese şuňa şu podýezdde oturan neme oglanlar bolsun, başgasy bolsun, şo ýaňky Andreý bir zat dese hakykata bu bir neme bir kak budda bir alym adamyň agzyndan çykan sözler tek gulak asyp kabul edetdiler-de bu orus gepleseler. Bu bizlere bir neme Imperiýanyň ededen goýy giden akyllary däl-de, ýalňyş akyllary aslynda. Soň indi ýaňky bir zat dese şuny kabul etdiler. Da, ty prawilno goworil, ded Andreý ýenem bir zat diýip. Türkiýä gelseňem şo bizleriň jemgyýetler häli şoňa şunaka düşünjede ekende. Muny ýurduň içinden çykan bolmasam, çykmadyk bolsam men bu ýerde düşünmezdim ýene şu şu halymyza bizeriň. Meselem işe gidemiz, ýedi, sekiz, käwagty 20 kişi bolubam gidemizde olanlar bilen işe. Soň ýaňky bir ýerde bir, bir türk geledi. Türkdenem beter ýenem bir kolhozçysy-da bu bir. Pikir ediyorum. O obanyň içinden çykyp gelen bir ýaş oglan içimizden bizäň öz aramyzda türkmenleriň arasynda ýaşy 50-si hem bar, 30-y hem bar, 25-i hem bar, her hili ýaşda adamlar bar. Ýaňky türk bir zat dese tamam abi diýip ýaňkynyň diýenini edip uzak gün arkasynda ýük daşap ýürüdiler. E tolka sen özüňki bolup meselem de bir zat deseň şuny ignorird edediler-de. Kabul etmediler. Hamala sen bir zat aýtsaň 52 dogry bolagaýsyn. Şuny aýtsaň seninkini kabul etmediler. Otricать edediler-de özlüzüninkini. Hamala bu özünden aýtdy, özlüzünden neme bolady. Nähili desem size men. Bir-birine duşman tekrar. Özüniki aýtdy, özünden howa bu hamala bu ösgün düşünjeli tek özüni ýere urlan tek hem hasap edemler. Bir zatlar edip düşünediler, bilmän kanaka beýinlerinde bize gelen düşünjeler aklyndan geçedi. Begana birisi gelip aýtsa, köpüsini hem aýdamanda hazır şu ýerde istedik birimiz çykyp birimize bu zat dese, e, ýok başga hili bir plan çyzasylar ýa başga hili etmeli bu işi dep aýdasylar. Im başga biri gelip ene başga milletde iminli Türk gelip ýa bir Kürt gelip birisi şuny şuna kaldyryň zat dese tamam abi dep hemen ýapyşasan dep 50 ýerde hemişe aýdaman şulara biziň watandaşlara. Dogry. Bu imperiýanyň ededen nimesi ekende garap otursaň bizler bir degrade de ters düşünjelere oturturup yani şony tekrar uzatlar. Indi palçylara gatnamak. Ey, palçylar tarapdan biraz aýdyp geçiň palçy только palçy deme mollalary hem aýdyp geçmeli onuň arasynda. Az mesela ýurt başga yani Türkiýä çykmak üçin hem mollalara baryp okadadylar, palçylara gidediler. Kan gidip bilemem ýokmy? Molla baryp okadadylar, üfle üfledediler. Bunu ne işe yarasa artık bilinmez. Oý, garaňaly neme ýaş wagtym biz öwrenesim geletdi-de. Ýa bu zatlar kanaka, u bu kanaka zat diýip. Inanmyşyz palçy bolsa gidetdim. Nirede palçy bolsa orus bolsun, bir ýerde tatar palçy barmyş deseler has güçlümüş diýip gidetdim. Kara baba diýdiler, kara sakgal diýdiler, her hili nimeleri bar bularyň-da. Palçy bolsa katnytdym. Karap otursaň bu palçylar neme-de hemmämiziň problemamyz bir bolany üçin palçylar hem şo bir sözüni gaýtalap oturar ekenler, aldalap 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 adamlary. Palçylar hem esasynda neme. Hazirki rejime bir informasiýa toplap beredon bir mehanizmleriň birisi aslynda-da, ýagşy garap otursaň. Bular şu adamlar bilen hem iş salyşa ekenler, ýaňky palçylar köpüsi. Çünki ýaýynlar, ine telewideniýalarda dogrulary aýtmadylar, ine hazir bizere telegram kanalymyza habarlar gelip duran Türkmenistanyň içinden. Bolup duran zatlar Türkmenistan içinde bolup duran zatlar şu zatlar ine habarlarda hiç zat aýdylmaýar ine watan habarlarynda aýdylmaýar hiç hiç kimde hiç kim hiç zatdan bilgisi ýok hiç zatdan habary ýok şunuň üçin bar bilenleri palçy molla şu şu ýurtuň içinde şu düşünjeli adamlar palça baryp dogrulary öwrenemän, bir zat etjek bolsam, bir iş başlajak bolsaýam, bir okuwa girjek bolsaýam, ýola başga bir ýere çykjak bolsam gidip molla üfledenler. Şu zatlar ýagny gerçekler, dogrular ýok ýurtuň içinde. Tolka üstüne basyrylan, üstüne ýapylan Nime diýdiler? Fasat diýdiler. Fasat dediler-ä şuny bir gepleşigimiz boldy şuny. Fasat. Hemme zat fasat. Çünki adamlar hiç zat görüp bilmäni üçin mejbur şu palçylara baradylar, mollalara baradylar. Şu zatlara kapynlar, şu şu düşünjeler bar halkyň içinde. Hawa, bu soňam neme şu gün döreýän zat emesde bu palçylar garaňaly. Syn eden bolsaňyz men hazir Anyk ýadymda ýok-da, şu ýalňyşmasam, 2008 mi ýa 2010-njy ýyllardamy palçylar neme bolup başlady, has giňiş oturylyp oba düşünjelere has giňiş başlady. Bulary garap otursaň, analiz edip-de, ýadyňa düşürip indi on ýyl mundan soňky zatlary hem düşünip, pikirlenip otursaň, ýaňky telewizorda biziň adamlar hem iň köp bir ors kanallar göretdiler-de, ýadyňyzda bolsa. Soň bularyň Bitwa ekstrasensów diýen bir perdaçylary bardy. Bu, bu zatlar oba neme edildi? Bile göre halklary, ýa adamlary bir kontrol astynda saklamak üçin hamala palçylar Bilgir, biledron, hakykatdanam bular bir Hudaý tarapyndan gelen adamlar ýaly edip görkezilip, görkezilip, o göretdiňiz bu orslaryň nemelerini. Limon bitwa ekstrasenslerinde hemme zat oýlap tas, toslama tapylan zatlar ekende aslynda. Hatda şolaryň neme bir nemesi bardy palçysy. Mama Wanga. He, Baba Wanga u köne kim tala ady ýadyma düşdi bir owadan birisi bardy Julia Wang dep. Ýadyňyzda bolsa, löwleri ketteräk, gözleri ketteräk bir gyz. Garap otursaň şo hem erkek bolup çykdy soňunda. Bilmen rastmy ýalanmy bu internetde Julia Wang dep ýazsaň bir erkek adam çykdy. Bu okazywatsa erkek adam eken soňunda. Pikir edip görüň, şunuki tek düşünjeler bilen birde ýene ildeşler orslar reklama eden ýaly bolmaýyn. O asyl şo şolaryň ýalňyş düşünjelerini bizlere oturtylypdyr. Mesele şu taýda ors düşünjeden, ýalňyş düşünjeden çykmaýyňyzy islimis bize şonuň üçin şu zatlary aýdy dile getirip oturtmyz. Olar reklama eden ýaly bolmasyn ildeşler. Ine şu zatlar bizlere şuňki ýalňyş durmuşymyz nirelerden kaýnaklanyp gelip oturan oturyp pikirlenip görseňiz bizler şu zatlary aýtmak üçin bu şulara dile getirip oturypmyz. Bizleri şo ýerlerden zat etdiler. Ýaňky telewizoryň üsti bilen gipnozir diýelim, gipnoz edip zat edip özümizde hem şondan soň has güçli depginde mollalara gatnamaýa başladylar, palçylara gatnamaýa başladylar. Bular hamala bir zat bilen ýaly. Aslynda hiç zadam bilmedi bu adamlar. Hemmesi hem nimeniň MHM-ne işleden adamlar bular, şolaryň spisinde duran adamlar bular. Şolar kontrakt ededi. Hem şolar halkyň düşünjesine nähili düşünje goýmaly bolsa, şolaryň üsti bilen koýladon bir aparatlar bular. Ýa dep. Dogry. Ana şonasy bular. Ýene ikisini okaýyn bir sagat, bir sagat geçip duran. Hawa, köp bolmasyn, uzyn soň ildeşlerimiziň. Iki böle edermiz bu gepleşigi, çünki köp. Ýok, soňa Politika, politika deseň gaçýarlar, emma içinde ýaşaýarlar. Hawa, Ýaňy hem biraz ýerlerini aýdyp geçdik bu politikanyň içinde. Ildeşler serediň hemme ýeriňizde hem. Ýaşaýşyňyzyň, durmuşyňyzyň hemme ýerinde hem politika bardyr. Bu politika hem hamala bizlere ýalňyş, ýaman ýol tek bir sizlere politikler neme bir swerhis neme kosmosdan gelen adamlar işi ýaly ýa bir reňki ganyň reňki başga hili adamlar meşgullanadan işi ýaly edip düşünje goýupdyrlarda. Esasynda garap otursaňyz şu hemmesi Ýaşaýşyňyz, durmuşyňyz hemme zat şu politikanyň içinde. Orny hem bar, ýeri hem bar. Raddomda başlandy. Hawa, baglantysy hem baglanyk ýerlerimiz hem köp. Şonuň üçin politika deseler, yza çekilip, çekinip durmaň. Hawa. 2020-däki adamlar tek emes, ýene-de köpüsi öňki ýaly çekinmediler. Sag bolsunlar ildeşlerimiz. Köpüsi düşündiler bu zatlaryň nimelerine-de. Aslynda aýdadylar-a, sen politika koşulmasaň, politika saňa koşular diýdiler-ä. Şu. Aýdan şonuňky. Ýani ister-istemez politika girmek zorunda kalady. Aslynda ýaşaýşyň özi politika. Doglandan politikanyň içinde doglasan aslynda. Hakyky. Hakyky. Erteň un alyp ýaşajakman, munum bolsun, ýagşy ýaşajakman, ýagşy giýip içjekman, ýagşy ýurt gezjekman, öwretjek, bu etjek, iki etaž jaý saljak diýseler, hemme-de şu zatlar politikaya bagly duran zatlar, ildeşler bu zatlar. Ýa enesi-atasy ýa inoplatýanlaryň çagasynyň edilmeli işleri däl. Bularam hemmesi özümiziňki ýaly ýerde doglan adamlaryň edip baratan işleri. Bu zatlardan uzak dursaňyz, ene şuňky ýaly maşgaladan uzagam ýagşysylar. Hawa, çagalaňdan aýry, maşgalaňdan aýry. Sen çagalaň geljegi hem politika. Ýa muny düşünseň, çagalaň geljegi politika. Bir nesliň, nesliň dewam etmesi politikadan, politika bagly. Muny aýtmasaň, dile getirmeseň, o ýa şu şu ýaşaýşymyzda sürünip ýaşymyz ömrümiz ötünçä. Bizler hazir bu ýerde hyzmat edip ýören bolsak türklere, erten gelip bizeniň bala-çagamyz hyzmat etjek. Sen az politika goşulmasaň, seniň bala-çagaň gelip hyzmat etjek bu ýerde. E bu şindi dewam etjek. O hal uje ertir emes, şu gün bolup duran uje mene meselem o ogly kyzy okuw gutardylar. E, şu gün uje getirip durupdylar da. Şu günden neme edip durupdylar. Bolup duran zatlar. O hatda akşam boldy bu işler köpüsi. E, maşgala okuw çagalar okuw gutardy da ulaldy. Ey men oglumy getirjek man, kyzymy getirjek man dep. Näçe sanysy ogul kyzyny getirip şu taýda e, başga milletleriň tualetini süpürtirip ýürüpdiler. Bu zatlar aýypdyr ildeşler. Zenan maşgalamyzlary maşgalalarymyzy getirip başga bir adamlaryň öýünde ýatyryp turuzyp 6-24 olaryň öýünde işletmek gaty bir utanç beriji halymyz bizleriň ildeşler. Şonuň üçin politika diýseler çekilip durmaňlar. Indi iş etmäni öwrensin dep çagalaryň iň zehinli wagtyny zaýalap durlar. Bu gaty dogry. Iş etmäni öwrensin. Meselä şu ýerde şuny aýdaýyn, gyzlara, ýaş gyzlary, ýetginjek gyzlar çagalykdan de iş öwrensin, erten bir gün äre barady, äriniň öýünde kynalmasyn. Ine şu garaň bilesizmi bu kul düşünje dep düşünemän ine şu kul düşünje hakykatdan hem kul düşünje şu çünki ýaňky çagasyna bilim bermedilerden iş etme öwrensin dedi. Çünki kullar diňe iş edipdir garyn doýuzypdyrlar i soňam ýatyp uklapdyrlar soňam beýanki jinsi gatnaşygyny düşünipdirler başga zady düşünmändirler bizlerem häzir edil şoňky ýaly Gyz maşgalalarymyzy iş etdirmegi öwredemiz, ok bilim bermimiz, okuw okadymyz. Dil öwretmediler, diňe iş etmegi öwrediler. Bularam çagalaryny edil özi ýaly ýetişdirediler. Şonuň zynjyr ýaly aýlanyp oturan bu bizlerde. Asyrlar boýy şu kul düşünjelerden çykmaýymyz gerek. Ýaman erbet bu ýagdaýlarymyz. Kyz çagany Özüňiz pikir edip görüň, eneňiz kul bolsa, kul düşünjeli bolsa, sizi hem nähili kul düşünje edip ýetişdirediler. Bizlere bu kul düşünjeleri bilerek berip duradylar. Bilerek ýetişdirip yzyny dowam edip duradylar. Adamlarynyň üsti bilen. O adamlar hem her bir çaganyň bilim almaga, bilim, eýitim almaga haky bar. Hazır bizler ine oğlan oğlan çagalar bazarda ine şu maşgalasyny bakmak üçin, okuwa egin-baş almak üçin, şu köpräk şu okuw esbaplary üçin kanikullarda bazarda taçka sürediler. Agyr işler, stroýkalara gidip kerpiç daşydylar. O bilim bilim almaly ýaş wagty ýaňky zehilli wagtlary gidip agyr iş etdirediler-de çagalaryna. Men gaty köp daş-töweregimdäki tanyş bilişim klasdaşlarym bolsun köpüsinde görýän-de gürrüň edesen aý oglum neçe ýaş u bu şeý gürrüň edediler soň palan ýaş äý iş etdi moýkada işläp ýörýän. Pul tapy geledi, uj ketde ýigit boldy, kömekçi bolup geldi, ýetişdiler. Şu ýalňyş şu düşünjeler ildeşler. Ýenem bir gezek aýdyn haýyş edip, şu çagalaryňyzy şu wagtdan zehilli wagty özüni kul düşünjesini kul düşünjeňizi ýaňky çagalara geçirmeňler. Çünki çagalar hazir bilim alyp zehilli bolup Zehini bar wagty bilim alyp biledon döwründe bilim almyn gidip başga bir ýerde meselem moýkada işledi-de özüçe bar ýok bir bir birisi geledi maşynda äý böri çala galypdyr diýip çagaňy egiltirip maşynyňy maşynyny ýuwdurady-da bu hem bir neme bir maşyn bolsa haý diýseň ýaňky maşynyny ýuwduradylar zat edediler şo ýerde çagaňyzyň hem ruhuny döwediler hem mertebesini döwediler. Hem bir şahsyýetlik duýgulary ýere urdurasylar ildeşler çagalaryňyzyň. Trawma bolar Pikir ede görüň özüňiz. Owa öz çagaňyzy özüňiz eýiltirip maşyn ýuwduryp aý owat bu zat etmişler tuka başga birlere gelip şoň ýaly edeli bu bu ýagdaýlardan çykmaýymyz gerek ildeşler. Gutaramyz berde bir saatdan hem geçip gitti Umide hanım. Aýtjak sözüňiz barmy? Ýene okaýyn ýa e, ikinji ikinjiye koýaly bunu. O ikinjiye koýaly. Uzun tema bolady. Üstünde. Bir şu düşünjenin üstünde köp işler, e, gepler bar aýdylajak. Hawa, bize hälem bir neme e, ýuka ýukarak bir çuňňur has çuňňur girip almadyk. Çünki bu işlere hem neme almaýamyzyň sebäbi uzyn bolmasyn diýip almadyk. Uzyn bolmasyn ikiye bölemiz bunu. Zaten Kürtlerde bir sürü 30'a yakın bar. Şurada indi hazır siz sözüňizi tamamlan bolsaňyz men şu ildeşlere ekran ekranda ildeşlere ýüzlenjek. Barmy aýtjak gepiňiz soňky gep? Hawa bar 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 Umyda hanym. Men meselem ene şu zatlara biz düşünip şu zatlary dile getirmegimiziň şu zatlary görüp bildigimiziň asyl sebäbi bizlere ýaňky ýaly aýdadylar aý korkak bular düşünmedi zat diýip ýok bizleriň şu küldenem dörep biljegimiziň subutnamasydyr bu edilip oturan gürrüňler ildeşler. Şuny ýagşy berk belläň bizler bir boş millet däldik. Bizler ata babalarymyz bizleriň neme akyl tarapdan has bilimli bolmasalaram şu soňky 150 ýylkylar ondan öňkiler has güçli hem bolupdyr saglam sagdynam bolupdyrlar hemme taraplaýyn. Bu zatlara düşünenimiziň sebäbi külden dörep bilmegimiziň subutnamasydyr ildeşler. Ýa şuny aýdyn dedim. Şu ýerde men şu kommentariýalara bar bolsa şuň ýaly bir jemgyýetde şuň ýaly ýalňyş düşünjeler ildeşler sizem ýazsaňyz belki bizäň gözümizden gaçan bardyr, ýadymyzdan çykan bardyr. Şuň ýaly düşünjeler bar bolsa sizlerem ýazsaňyzlar kommentariýalara. Hawa çekinmäň ildeşler hemme ýerde hem dile getirilen problemalar çözüle durandyr. Ýazyň haýyş ine haýyş size. Bolduňda şurada giňlikçe temaly şu gepleşiği yapalım. Köp sag boluň geleniňiz üçin. Arslan Bey. O sag boluň sizem çagyranyňyz üçin. İldeşler sizlerem sag boluňlar. Sag boluň size. Sag boluň.